Salam, hormatly ildeşler. Men Aygüzel Çariba. Biz bugün sizin bilen Excel sapamızda orta baha hesaplama funksiyasını öğreneriz. İlk bilen orta baha näme diýmek? Matematikadan hem geçişimiz ýaly. Aritmetik orta baha var, şeýle hem geometrik orta baha var. Aritmetik orta baha näkil hesaplanýar? Näçe san bar bolsa, Nemesem şeýle näçe san bar bolsa, şolaryň ählisini goşup, şolaryň sanyny bölmek. Meselem şu ýerde bizim 3 sanymız var. Olary goşýas we olary öz sany, ýani 3 san bolan üçin öz sanyna bölýäs. Şu ýerde näme aritmetik orta bahasyny hesaplap berýär. Endi aritmetik orta bahany hesaplamagyň özüniň formulasy hem bar. Şu ýerde funksiýanyň üstünde sredneye, eger programmamyz inglizçe bolsa, home'da average funksiyasy bar. Orta baha diýmek şonun hesaplap bilýäs. Endi gelin, meselem mekteplerde ýyllyk baha çykaranda muallimler çärekliň orta bahasyny çykarýar. Şonun Excel'de funksiýasyny, formulasyny ýazalyň. Ilki bilen şeýle öýçükleri birleşdireliň. Oňa okuwçylaryň ýyllyk bahasy diýip ýazalyň. Okuwçylaryň ýyllyk bahasy. Indi bärde tertip belgi bolsun. 1, 2, goý 5 sany sapamyz bolsun. Bize beýle köpük mandel. Böyle 6 bolsun. Bärde dersin ady bolsun. Bu ýerden biz görümüzi atlap bilýäs. Bärde gelin şunu biraz aşağı çekelim ve birinci çeyrek görüşümüz ýaly. Bizim çeyrek bir öýçüge sığmady. Onu başdaki sapaklarda geçişimiz ýaly pöwernot edelim. Ne şeýle bolsa has bir hil owadan bolýar. Indi beýleklerini göni ýazyp öňkesem geçişimiz ýaly. Haýsy öýçüň obrazy gerek bolsa şonu saýlaýas. Şu ýerde obrazyny alýas we haýsy indiki gerek öýçüňizden şu obrazy berip bilýäs. Indi bärik 3-nji çeyrek, 4-nji çeyrek, şeýle hem ýyllyk. Indi muny ilki şunun obrazyny alýas, sonra muny görkezýäs. Indi şunun obrazyny alýas, muny görkezýäs, obrazyny alýas, muny görkezýäs. Ne görüşimiz ýaly hemmesem owadan we görnükli şekilde boldy. Indi bärik sapaklaryň atlaryny ýazýas. Diýelim matematika, biologiya, fizika, ingliz dil, ingliz dili, rus dili, İbrahim himiya diýeli. Indi çärekleň bahalaryny goýup çykýas. 5, 4, 5, 4. Meselem, goýumynyň hemmesi 5 bolsun. Indikimiz diýeli 3, 4, 5, 3 bolsun. Ve indikilere şulary alıp kopya edip bilýäs. Ctrl+C bilen kopya edip bilýäs ve şu görümdäki öýçük saýlap Ctrl+V bilenem stavit edip bilýäs. Indi ýyllyk bahany nädip hesaplamaly? Şol haýsy öýçügi hesaplajak bolsak şonu saýlaýas ve şu ýerden glavnyda şu автосумма belgisi var. Eger inglizçe bolsa average bolýar. Bizde häzir sredneye var. Şonu saýlaýas. Ine görüşimiz ýaly. Bu ýerde otur goýup sanlary görkezsek bolýar. Sredneye значение ýa-da araly görkezsek hem bolýar. Enter basýas. Goýmunda hem otur goýup sanlary görkezeli.
Üçügü saylayas. Üçügü sayladık. Ve şu yerden sretine eger ingiçe olsa average bolýar, şonu saylayas ve san däldi. Görkezýäs. Otur. Görkezýäs. Otur. Görkezýäs. Otur. Görkezýäs. Enter basýas. Görüşimiz ýaly 5. Bu ýerde her üçü aýrylykda saýradyk. Bu ýerde bolsa bütün aralygy saýladyk. Haýsyny özüňize gowursaňyz, şonu etseňiz bolýar. Biz şun aralyk saýlany alýas we aşaky sağ burçuna gelip aşaklygyna çeksek, görüşimiz ýaly hersi özüniň duşundaky aralygy alyp şonuň orta bahasyny hasaplap berdi. Ine biz şunun bilen şu wagt orta baha hasaplamak funksiyamyzy geçip gutarýas. Indiki sapakda görüşýänçe hoş, sag bolun.